birine beddua beripdir diye. Bir erki adam birden ana başka bir erki adam bolup beren hoş gününe radi bolmani, başka bir denanan hoş bolup beren gününe bakıyçılık edip beddua beripdir diye. Beddua berilen adam, şu beddua beren adamın teoriğinden, dosundan, yarından haberli bolýar ki o falany sana beddua berdi deyip. Bu beddua berilen adam da gahary gelip, şoňa narahat bolup, haýsy bir men yalandan işan iplerin ýanyna barýa, porhallan ýanyna barýa, beddua berýärleň ýanyna barýa, jadugerleň ýanyna barýa, bu da oň tersine beddua beripdir diýer. Inşa arada ahunaga hukm näme diýip sorapdy oldu. Şunda bilmem aýtýan adam o da bir adam ma başka bir adamın tersine beddua berýär, bu da narahat bolup gahar gelip muň tersine beddua alýar. Indi şu torap duran adam namally adam, dehretli adam, meçitli adam ahunaga men gaharmy bir iş etdim, men hukmum näme bolýar? Bir gurun ikilenizden şu gurun orta geleni bäri men öýümde kän kep gurun döregülýär. Qıyıqçıq döregüli, ərhlerin ananaqlar ha kep gurun döregüli, günüňşük bataş form danaň diýeriňe çügüli. Ahunaga diýe, şeýle bir ýagdaýlardan gutulmaň ýoly näme? Gutulmaň ýoly näme diye, nejat ýoly näme diye. Men näme diýen şeýle bir ýagdaýdan ne nejat tapmadan çylmy. Diqqat musulman dogalym. Bizim Türkmen ilaramızda şu beddua diýip aýdylýanda da şeriatda şoňa jadu diýilýär. Odan bizim Türkmen ilaramızda ne kadar musulman dogalymyz dini talimatdan birken habar bolmadyk derekli, ortaň kullum men jadun kabul edemek diýmeler bar. Eşdiýäňiz dämi? Men kullun ýürek bermeýän oňa, men onu kabul edemek diýmeler bar. Halinki musulman dogalym diqqat edin, Kur'an maňa taňa delil, Peýgamberimiň hadisi maňa taňa delil, mezhep maňa taňa delil. Bir adam balygyny din urda ýoklugyny hukm bermek bolsa, hetmin şo şeriatdan sorak görmek bolar. Barın görün 102-nji ayet Sure Baqara bar görsen Allah tebarek we taala şu beddua-daky ba täsir edipdir. Şu jadudaky ba täsir edipdir. Ne kadar güýç bar şonda, ne kadar gudrat bar yufarriquna bihi beynel mer'i we zawjihi diýip. Yani şu beddua bermeklik bilen, şu jadu etmeklik bilen hele erkegi uruşturýarlar, araç bilen judaý getirýärler, talak getirýärler diye. Ne yaparım talak getiremeli? Jadu diýilýär musulman dogan teleke jyllyň üstünden bolýar, şeytanlyň üstünden bolýar. Wagtyki diýilýär palany beddua berilipdir diýip aýdylýar. Şu beddua berilmekliň çyn hakykaty bar bolsa, şu çyndan beddua berillik bar bolsa ortada, şol adamyň başyna telesmiň üstünden, jaduň üstünden şu jadugerler, şu porhallar, şu yalandan meni işan edip duran adamlar şol adamyň üstüne jyllar tönküýärler. Teleke jyllar tönküýärler. Şeytanlar tönküýärler. Aham şoňa musallat bolýarlar. Otaň şoň fikirine, oýuna zol teleke dap berip durýarlar. Teleki weswes edip durýarlar. Ýok, gurunlar şoň ýüregine bar weswes edip durýarlar. Çebesa bolýar şu jylly adam şol adam içine girdiler. Otam şey dip barahim şol adamyň aýtmajakdaryny aýtdyrýarlar, diýmejekdaryny diýdirýärler, ýüregine weswes etýärler. O günüň şugum daraň diýerine çypdyr diýär. O da şoň gurungy. Günüň şuga Allah Taala elinde. Emma wagtyki bir adamyň günüň şugyçyl beddagaýyna baglantyr diýilýär. Şoň manasy näme? Manasy ki şu jyllary şol adam musallat etýärler. O da namazly bolmasa, dehretli bolmasa, taqwaly bolmasa, şonuň önden gutul bilmäni, şonuň wetwetelerine teslim bolup da şonuň aýdarlaryny baş eňip de indi eli işe baranak. Baran ýerde ortaman ete çyk bilen urşya tawulýa gaýdaýa. Şonuň manalar şu. Odan diqqat edin musulman dogalym we şu beddua bermeklik, şu nawul bile beddua biriň hakyny almaklyk şeriatda şoňa jadu diýilýär. Kur'an'a gelenler sizce şonu güýç bar. Indi bir adam şeýle bir işi etse, şeriat şoňa näme diye doğuşýan okan ayetim marahim 102-nji ayet Sure Baqarada ve laqad alimu lemen ishtarahu ma lahu fil ahireti min halaq diýip toxtaýlar. Her kim ki jadu etýär, başga bir tersine beddua alýar, ki şu jadu etdi bolýar, Hudaý Taala ol adama kıyamat ýok diýipdir. Mezhep boýunça da haýsy bir adam jadu etse, şu adam musulman dogalym kafir diýip aýdylýar. Näme diýip aýdylýar? Kafir diýip aýdylýar. Kullen Kur'an'ı inkar eden şo, şeriatı inkar eden şo, dini inkar eden şo, welew ki dili bilen şo da aýtmasa da. Bir adam şu wagtda Kur'an defelese, o tarapdan men Kur'an'ı inkar edemek dedi, hiç bir adamın kefine ananmaýar şeýle dämi? Şu duratyny şeriatda ne kadar rahatla ba, şol iş etmeklik bilen diline almasa da şol adamyň hakkynda musulman dogalym hökm ýürüýär ýani.
O zaman hayti bir adamın tertine şüpürün beddoğa alanmadı musulman doğalım. Ola adamın hukmu kafir, ola adam dininden çıkıptır, imanına bir tədilemeli, nikahında bir tədilemeli musulman doğalım. Bunun avvalki hukmu şu. O hem ikinciden gurun şun ütüne, şop inni yankı beddoğa dehretli namazlıydı da, onu tertine alttırına akınağı ben neyme deyin niye? Neyme etmekten hakkında musulman doğalım. Avval başlarına halis sana tövbe etmektik gerek. Halis tövbe edecek olsan, edin işine yürekten kıyınlanmalı. İkinciden oturup, ikil yalvarıp da Hudaý Teala barakym sığınmaklık gerek. Ya Rabbi Allah men bağışla var, men bilmeyen ettim deyip, üçüncüden de öwürlep etjekge deyip Hudaý Teala ähli peyman bağlaşmaklık gerek. Indi bu taada bu hakkun nas bada, hakkun nas edinge Hudaý yalvaran men Hudaý Teala affetmeye da, bu taada te bir yerine derer veripdirsin. Munna etmeli, munna barakym elinden gelýän miqdarça jobran etmeklik gerek. Tarafa aitmalı mı? Yo tarafa aitmalı. Aytan buza gününde ne kalarsan önkününü beterrek bolar. Ne etmeli onunla? Bir sürü adamla oluyor. Bir Türkmen il arasında da yok değil. Ol Beluçistan o vakalarda yok değil. Şon yanak doğa tumorları çödiyerler Kur'an'ın üstü bilen, sünnetin üstü bilen, şeriatın öyle uğurnak tertipli bilen şu beddoğalar çödiyerler. Hayti bir adam tertine beddoğa verin mota, şon yanak adamla da el yüzünde bağ olsa, şu adamın üstünden şu beddoğaları çödmekliğe aladı etmeklik gerek Müslüman doğun. Bu bir gördüm. Ondan sonra da eğer ehyanın şeyli bir adam bolmasa, çödü bilenak, ya hulata her bu tuğratın eli yetenak, ya ortadan ne kadar adamdan, şöyle ettiğin adamdan katı bir daş yurtta oraya gitmek gelmeklik kıyım oraya. Hulata bir her tuğratın bolmasa onu bu adam, şöyle adamın hakkında hayır dua etme olur, elinden gelen tadakatını, namazdan, dehretten, hayti bir hayır hesnat edip bir, sizlerdir köpeltmeli olur, Hudaý Teala köpten köp sığınmalı olur ki erti kıyametin Hudaý Teala'nın yanına baramızda, şu beddoğa verilen adamla bada birbirine algılla bula şey değil mi? Hayti bir adam sen hayti bir telekçilik ettin, şu tadı senden algılı şu. Gıybet ettirdin, töhmet ettirdin, cadu ettirdin, beddoğa verdirdin, töhmet tutturdun, hayti bir dat. Şu senden algılı ne midiliye? Şu tadı bizim sokağımızdan şu adama veriliye. Yok, bolmasa yani bizim sokağımı tökenttirmi, o adamın günahından bizim üstüne tönkölüye Hudaý Teala. O şu suratında var rahim şu taada Allah tebarek ve teala adını yoracak. O da şu taýdan inşallah Teala şeýle bir ýagdaýlar awala bizim aramızda bolmasın. Haýdy bir adamda şeýle bir ýagdaýlar bolonda bolsa, onu şu suratında var inşallah Teala şunu jobran etmeklige, alad etmeklik gerek. Bu zatlar bizim başımızda tönkölmesin. Cadu diýen zatlar bir aýratymyr. Dogry aýtdym şu bir güýç bar diýip. Ýöne şu güýçde men hakymda eger ýürümeli bolsa, birin ýaşaýyşymy şoň täsir tapyljak bolsa, awwal ahir Allah Teala islemete bolmaýar. Allah Teala haçan isleýe birin mara ýaşaýyşynda cadunyň eseri görünmekligi Müslüman doğalım bizim günahlarımız sebep bolýar. Bizim Allah Teala'nın nazar rahmetinden düşmekliğimiz sebep bolýar. Bizim reba, derset, şoňa medet baran pulsyna pul çekip iýmekliğimiz sebep bolýar. Bizim oňa töhmet turup Hudaý Teala'nın nazar rahmetinden düşmekliğimiz sebep bolýar. O zaman şu adam günahlardan gaçsak, günahlardan tövbe etsek, istigfar etsek, namazlara paýbent bolsak, namazyma paýbent bolsak, şu okuymaly dualara paýbent bolsak, inşallah şonuň bereketine bu cadulatlaň baňa taň musulman dogan hiç bir eser edip biljek dady ýok. Aýtjak bolýanym, şu jere güýç bar diýilende ondan gorkup durmaly, şu yaradandan gorkmaly ki yaradan islemede hiç bir zat bolmaýar musulman dogan. Allah temizden tawfik bersin. Wassalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.